Ediz uçurumlar. Mollumlarynyň aýdan islik arzuwlaryny jemläp, men size gelecekde, durmuş mektebinde de ak yol arzuw edýän. Sizin ýokary okuw jaýlaryna girip, bilim gämisine uzoklary ýüzmeňizi, ata watana wepaly bolup ýetişmeňizi, tüz ýürekden arzuw edýän durmuş ýoluňyz pek bolsun. Soň gatdaşdan ilenemen deşle. Alo. Alo. Owa? Ha? Owa men? Waleykümselam. Kim? Ha, Begilcan. Begilcan sağlıkmı oğlum? Artızaklar o mu? Ay şükür. Ay bir mıdar vardır. Hova. Şuun infokzan kak gelsimir. Ay uçurumlar kuzağımızı güllen olurdular. Hova. Tüv öleme. Şeyle mi? Kutlu olsun. Yurt karşılasın oğlum. Ay bolu bile. Hasan. Bor oğlum. Netip bolsa hükman arar. Bole. Bole hoş. Yağmurağı çörek getirdim. He Ahmetcan, sen mi koşak? Çörek getiren olsan, atay şu taydan veriydi. Häzir iýişiň torp çygalar. Geçen edek men fefu adraç göretmeydi. Alzana mit. Sen bana Hasan Gülcağ'da örgütbegendirsek. Men sen gowuşum üýtgeşikdir. Kara gözüm. Yağmurağı güllerini senden gowy görýärdi. Men itdim onu. Gör bize gidelim. Mah. Kara göz gör. Gör menne kalma.
Yür yür. Be. Süýden ataýadyl o. Yağmur yağın. Tamam. Bulara oyun malsa oluyor. Tigir sürdüyse, top teptiyse, yine seyle de bular. Şu çürüğü yağmur yağını eltip berdip iyi verdim öyle, onu izin alıp baraydı. Görsem, tigirin şakından asıl gıdı. Anha. Çöreğin üçün taňra akadan gyrmyzdaýdy. Sen bolmadyk bolsaň men nä derdim? Maňa şuň ýar bolýar. Ertir men aşk wagt etmeli boldum. Ha, eýgilik mi? Eýgilikle Begiljan jaý yapdy. Jaý toý çekip jaň etdi. Katı oltdur, tügeleme, toylu bolsun, ol aşkıvadyň näýrägimne? Uy! Hay, huşum vurdum. Şon soramandyryna. Plan toya var, nira watan şoňa var diýlen boldy menkem. Şuň maňa bir ada bolýar gyrmyzdaýdy. Şuň surumlamy uratdy. Eň soňky. Bir hil doýular. Taşmuşa barda. Wah, zanegen. Sen entek-entekler alzırap bozulmalyal boli. Bostan pahyr, ýanynda bolup, daşynda aýlanyp görün bolsa, beýle bolmaz. Hormatynla bolsa. Alo. Ha. Hawa men. Begiljan sen mi? Hawa. Avtobus mendiline mi? Öýüň bararmy şotay? Ha, inne boldy. Bolýa, bararmy. Bolýa hoş. Ben gittim anna. Hay canavar. Arabadım. Bakım kulanar. Men gelýänçem ogla gözülük bolgun. Men ýöräýin. Ya, Ya, gyrmyzdaýdy. Helak bolup näçekdim gyrmyzdaýdy. Bayba, toy bir gowzat. Sagaman gitti, sagaman gel. Begliye gellere de köp salam aýt. Jaýlarym gutly bolsun, toyly jaý bolsun Allah'tan. Şunun menden solara towbat ber.
Vay bak, ahar edilmeli helekinizde, kırmızıdaydı. Ahmetcan. Gösüp. Yağmur yegeni ho ulu yolu çölle uğrat balam. Yürü oğlum. Enek kara adamı diyeme. Yok balam, onu uğrat ya. Yürü yürü. Men batım dolanır Ahmetcan. Karavuz. Var sen kay. Uğur adamdan yollaş olmaz. Ne tip bolsa Begilcan'ın toyun tavır. Ondan Ahmetcan, sen ne ettiysene? Sen tigirge minne gön iyide ova bas. Sen gitsen, Karavuzam senden kalmaz. Men özüm gider. Heydim onu. Yedenin var ola. İnne de del ol görmedi yani. Hay iyidime aytman oldu o. Ay berekella. Tuğulama. Oha. Agol koşak. Karakol, yok aydalı.
Assalamu alaikum. Aleyküm. Maşin gerek mi? Yok, bana maşinli oğul gerek. Kaka. Assalamu alaikum kaka. Aleykümselam. Kaka man geldin mi? Hay şükür dayı. Sağ Vurgun bakayım çok ben. mu oha bakara? Şükür. Yür. Begli. Sen amananın şloryali oğudan zaydan mı oğlum? Ova kaka. İnne aşka vahta ovadan nel zay yok kaka. Doğru. Tuğulemi. Edil ertekler belki hali. Ýygyňdan maşyny barıp alyp gaýdy berjekdim bolýan. Ay şu jaý toý alydatda kaka. Yok la. Gül yalafta olar gatnapdy. Kaka. Doğrusunu aýtsam mena ova barma utanýanam. Ve. Utunur ya nämamış? Ay bize bärde gaýşaşan bolup bördi. Seni mota diýip gördüm. Ova gara ilgin näme diýendir? Ona hele. Näme dip näme aýdýarlar? Sana salam aýdýarlar. Bolan şol. Näme dip näme aýdýarlar? Näme? Kakan owada özüniň urmany etip beren doýdýarmy? Ay kaka. Kakam geldi. Atamam geldi. Ay can oğlum. Köşek näheli? Ay zaydar däleken ay. Tüweleme. Feride howlar. Kaka yür. Düşüp mi? Gel. Gel kaka. Anha, sen kavulxanaň şu. Madamalyk. Geç oturdu arkayın buyuruver. Doğrusunu aýtsam, şu jaý seň üçin aldım. Öňkümi de özüň bilen kaka. Darşgynrakdy. Şu çaka çelli sana aşka wada edeli. Bilece yaşalam diýip bilmedim. Ine. Ha, ennem şu Batır gaýda oturşuňmy? Ay kaka. Ata toya başladık. Stolum getirdiler. Şeylemi. Hay tuweleme köşek, tuweleme. Ata, ecem çayla üstünde olur mu oğlum diye. Yok la köşek, çay kem almadı. Ata, kakam çayla edin diye. Düşünmedim la köşek. Kakam, şekerı aylan çayla edin diye. Ha, vah. Meňem oğlumda var şol. Owa bolurdy köşejigim. Ýöne şäher sıklık çoň ýylyny taparsın. Tapmanam, hemme yerine tapyan. Onna gidaý degen bolýa, bana.
Ferhat oğlum, Ferhat. Ay, teklayı. Ata anat gördün mü? Taksi. Niye ayasın? Türkmen aşağı yol bilen atma yolda sürün. Böyle yavaşla. Göremin dağa çıkıp barýar. Ferhat. Ferhat. Ata görene. Ata şu yer. Dur Yusufcan. Şu zayımdır oğlum. Yanlış yana değildir. Ata şu zay bizim zayımız. Odurat. Ata bizim liftimiz oradan garem. Oğudan oğlum. Değilsen oğudan. Hoş geldin Ata, sen sabaha geldin. Uy, Ata. Bizim kapımız pek gayiptirler var. Bağışlan birini gözleýäňiz mi? Ha, doğan. Biz adaş hadi öýdýän. Şu töwerek demen oğlum ýaşaýan bolmaly. Adam begli. Begli we bärde goňşy ýaşanok mu diýen. He, yağmur. Şunu ýalyny düşürdi. Aňlama. Men sana adaşlar ýygyny tapardyň diýmek köşe. Tapar, hem berim tapýan. Ay, ýagşamyr tapdym. Bağışlan siz akılalymy? Bibi, sen mi? Hawa. Sen nereden çıktın? Men evimden çykdym, sen nereden çykdyň? Ay bir de Ştaydan çıktık. Şu yigidin kömek bilen. Gatygowda, hany öýe gireliň? Telefon edip tapar oğluma. Girim. Artyjaňymy be? Hawa, yol veredim şu. Güýsi näme almadyk mehmanýaly? Hangi giňrak arkaýynrak oturuň? Häzir. Alın ha. Görüp güýmeni otur. Ýaşlygyň ýatlarsyň. Men çay paýa seredeýin.
Miňli hanım ýeňinde işläp, bizdenki uýa deýleýir, feýkin basyp uýer işläp, bizdenki uýa deýleýir, aşyk gulak goýgul söze, siýazylyp ýaraşar ýüze, sürme çalyp gara göze, bizdenki uýa deýleýir. Giyinipdir gyzyl aly, bilmen nedir ýar hyýaly, göz edip ýomut ahaly, bizdenki uýa deýleýir. Bal çapmaz görey diýsem, ýokdur malym berey diýsem, açroýuňy görey diýsem, öwrülip uýa deýleýir. Görüşelim eňli hanım, istihanım şirin canım, puragy dir imanım, ýetdirmez uýa deýleýir. Mahtumlynyň öz sevgisine bagyşlap ýazan şygyrlarynyň ýene biri. Näzli ýar erkin ýatandyr, oýarmaga gıymaz gözüm, gözlerimge çöp atandyr, laldyr tilim çykmaz sözüm, aç gözlerim görsem diýip, hyzmatynda dursam diýip, teşne levden sorsam diýip, kararym ýok çıtmaz ýüzüm. İdayda şu kompüterda oyun oynayayım. Wah oyna köşem oyna. Senden başga oynajagam ýok şon şu wat şüleýde. Geç ýagmar. Çay içelim. Bibi. Oğula durmuş yolunu adar. Men seni yitirdim. Bugunam adaşıp sen kapyňdan eldim. Ýa-bi akwalyň ýene bir oýunum ka. Ay howada gabady napmadyk ölünçe tapmaz diýip men kulor ýöne ýaratmandylar. Men dilaçynçam sen mektep tamamlap paýtagda ýokary okujagyna gaýtdym. Menem ejem pahyr hor etmejek bolup 2 ýyllap owada işledim. Soňam Turkmen awadyň ýokary molumçylyk mektebini gaýbany tamamlap şondan bäri owada taklap oturşym. Allah Taala maňlaýan näme bilýän ýok-da ýagmar. Okudyk, ýokary bilim aldyk. Soň bir ýazgydymyzyň ýazlanyna durmuşa çykdyk. O durmuşam bolmady. Barça qyýt galdy. Olam näme? Kişi maşgalatsa. Durmuşa çykdy. İnnolan özü yaladalary. Wagtal gelip pavara tutup durlar. Diýme onna 2 ýeke diýene biz bolýarsa. Ýagmyr geç, çay içsene. Bibi, usura sana ne tanışıp yor? Hani? Özüň bereňsiň-de. Biwitsan, nähili borka? Razilik bereyinmi? Qakamda olara geliveriň diýen ýaly. Ejemem aýtdyydym sen göwnüň ýykmart diýe. O nähilke? Siz bile okudyňyz-a? Aýtsana, nähil şol oglan? Biwitsan çynyň aýt, men owadan ýüridi sen ýanyňa maslahatlaşmana gaýtdym. Mine oni kakavaşrak ýaly görýän. Gorkýan. Biwitsan, aýda.
Korkma bozsan. Yağmur gowy oglanlar. Maňa ananay. Şoň bilen ykbalyň çatylan bolsa, diýmekden bagtly. Sağ ol Bibican. Menden sana ýadygarlyk. Way ne hil gowy düşüpsiň. Bozsan. Suratyň arkasyna seret. Bir gezek bozsan men okuyan yerime gelip mehman boldy. Şonda da suraty maňa ýadygarlyk berdi. Şondan soň kendi owada barjak bolmadym. Tezdenem okuw tamamladyk. Uniwersitede iş alyp galalar. Uy. Ali Yağmur hani jaňa dik gör oğlana. Haýsy jaýda ýaşaýanlyklaryny bir bileli. Bak beyim. Alar edilmeli lekende. Segem ýada daýdy goýdy. Oňly iýbem içmediň. Hey toyun ömrü adamı. Men yine barayam. Bu onun beli. Deyin canım. Kaka. Otur mu? Mehmanlaryňa seni gatful haltdyr kaka. Hay sağ olsunlar. Bana da sen yollaşsan dostlan yaradı. Toy kem yok. Jaýňam gülýär bu olsun. Kaka. Kavla. Minni inni. Diňe sen galym. Başga kim var? Ona hayır kim var? Çağılan var. Ulyal maşgalan var. Kim var? Bu ne gep bolly? Yok kaka. Sen düşünmedim. Men ejemi hatladım. Gecen yok.
Sen çağıryalar. Atamam. Şeyle mi? Var oğlum mihmanın yanına. Bak. Kaka. Bir YouTube'umuz bir vecemler, bir dayramlar diye program taptılar. Başka ne mi dedi? Yok, ol ervet bat diyor no. Bir daydam, o kendiye. Hay. Kaka. Onun toyu çağırayım erkenim de. Ay koysan ay. Çağın hepine man olacak ottuğun ay. Näme kağın bäri gurdat göldek gelen röýdýän mi? Han bilany. Her tarafta o näse dedi. Ay ne ettin ay kaka? Dur, meni de kuturamak. Biz şäher edemide adaşdyk. Adaşam sen apyň durdup başga bir apyny kakdyk. O kapıdan çıkanam, men çağırtdan beri tanıyan bir tanışım olup çıktı. Ana bahar olan şol. Begli. Mihmanlaryň içinde gaýtjak bolýarlar bar. Bor bardım. Kaka, bağışla beni. Men kitelek. Öyle. Bak. Vah vah. Yekelik diýen ha. Gatyer etdadeka. Oğul yerine oğul gittim. Öy yerine öy. Sen yerim olan boş dur. Ana şu boşluğum beni yutup var ya. Basam varmak bas getir, tüyüm varmak tüyt getir, orta varmak ot getir. Oğul hazır, ok atar, külünmeyke kül atar. Uy balacığım sana düğüneyin de. He, men varmam duynalımy. Basam varmak bas getir, tüyüm varmak tüyt getir, orta varmak ot getir. Oğul hazır, ok atar, külünmeyke kül atar. Hawa? Alo? Hawa? He? Kıydım sen miydin? Sağaman bardınız mı? He, süyüm marman süt getirmeliğine öğrendik. Hawa? Bolyala gıyt men näme şoň şakalady imellerliğini bilemok mu sensiz? Bor, haçan gelseňiz geliveriň. Bir günnäl 2 gün gelmeseňizem. Sağaman gelseňiz bolýar. Men özüm seyrederim şöhratçany. Aha. Bolýar. Sağ ol, sağaman gelin. Bu balacığım. Hana oyuncaklan, kubiklan oynaly? Anhame. Vay. Bu kimin açar kağı? Dede. Yağmurun kıtırgı. Yağmur. Bir koşmak birin neçe bolýanyny düşünmedim de şu wagt. De. Nämeler olup ýörer. Edil düşýär. Şunça wagtdan soň, şunça yekelikden soň biwede uşurnyp yatsam tursam oýma dögelen okdy.
Ya Allah Teala şu yekelimi dözmen. Men oğlum deydim ki belki şeyledir. Vah, şeyledir olayın. Görünüşten ilun näme diýer. Oğlum elinin näme diýer. Ana gep şanna. Ata bir daydan sana diye. Alo. Hawa. Bibi. Gurgun musun? Hay Hawa. Hiten radım kendirmem. Ha? Hawa. Doğrudanım jüýümde ýok şol. Ay öýün soňurrak baryp gaýdaryn. Kaka. Bolýa, jaňadan şuň tag bol. Kaka. Biz gap-gaçlar taşyp gelýänçek, gaýrat et dagtyjanga teretsene. Bor oğlum. Biz derre ujuk geler. Ha, bolýa. Han nerede ol? Vah balacık. Vay köşecik. Nämecik bol sana balacığım. Vay köşecik. Vah kizeceğim koyu vah balacığım koyu. Ha bularam. Gittiler de. Vah inni näsem kan. Vah çüýşedi nerdek ha. Vah cana balam cana. Ine men sana süýt çagal berem. Al balam al süýt çagal iç al. Al onu al. Su çagal berem. Al. Al köşesi. Al. Vah cana vah cana köşecim. Balacığım. Vah hani gel hani gel. Gel balacığım. Gel bakalım. Vay tuğulime tuğul. Vah cana balam cana. Gel hani. Vah cana balacığım. Vah koyuver köşecim koyuver. Balacığım sana dönün koyuver balacığım. Ana gelýärler. Yürü hani yürü ozaya gireli. Vah. Kizeceğim balacığım koyay balam koyay. Koyuver kıydım. Koy cana balam. Be. Näme sen? Koyay kıydım koy. Häzir. Häzir jaňa deli. Vah jana bildim. Vah jana. Alo biwlermişi. Bir bağışla. Vah alzıracak dälben aktyjam halis ağlap durano. Hawa. Vah ýaňşyk gitdiler de birer geljek diýip. Vah süýden berdim, suwam berdim. Alan o abi. Hawa. Bibi. Vah sene bibi. Çaltırak gelsene. Bolya. Vah. Canım, bolya, canım. Boya. Häzir. Gel hani. Gel ikimiz televizor var abi. Ana, herede var abi. Men bir bolsam baýogly. El balaramay. Öler herede. Koyuver. Vah, koy. Ana. Geldiler. Bak bağla kıydım. Bak bağlacığım. Koy. Ha bir geldin mi? Gelever. Vay ocağıdın ağlar. Ay bir azırak. Vay bağlacığım. Han getir bana. Yella ayaktadır onu abi. Getir bağla ağlaptıra bıçağı. Bu ölmüş zıplattır ahire. Vay bağlama düğüneyin. Han gir ay neştayık. Vay düğüneyin leleme. Vay düğüneyin bağlacığıma. Canı bağla. Adın ne mi? Ana inne ağlamzok. Neme? Ol
Neme ağlat da. Salam alik. Tuvaleme, mihman geleydimi? Aleyküm salam. Ana etçe geldi. Aman sağ mı gelin? Hudaya şükür. Ala. Gelin geçin. Giyir verin. Giyirin. Böyle. Şehit çalyan. Ha? Şehit çalyan. Bağırdan bulaştırdım diye. Kaka. Begli. Geldin mi oğlum? Selamun aleyküm dayı. Uyup oturmalı ki niye? Yok ne kaydın. Teri cayında mutlu olsun. Sağ olun. Bivdayda. Oturayım alekenenizde. Yok kıydım, üyü varayın. Gelir duruş ne tip bolsa, sizden varım. Bolya sağ olun. Kaka. Mıyıkmanı uğratma neymiş lep yordun? Begli. Azar verme. Bibi, bağışla. Men gelin bilen o zayda çay içeyim kan desem sen kayıt veripsin. Yankı edecek olamda sen açarlan yadımdan çıkarıp edip durun. Geç yağmur açarlan koyunca yerinde duranlar. Bira geldi. Min hedir. Bahar. Geli görgeydim. Ece öýde mihman barmy? Men saňa şo ýedi öýümize gelmesin nimedim Ece? Şo ataşwa ýerine men ýok Ece. Men saňa näçe gede gaýtdym Ece? Bolya ta oturmanma. Yağmur dinleyre yaňja geldin sen. Oğlum begil garaşandır bana. Bir kese çay içmenim gaýtmak bolmy? Neme, ol begilin yollaşlaryň biri bizi mihmansala çağırdy. Biz şoňa hökman barmaly bibi. Bolya ta otur. Sağ ol. Bağışla Ece. Bahar. Seňe jeňentek başyn çararlygy bardyr. Mehman else gözüm üstüne. Men ykbalym bilen seň işin bolmasyn. Wah Ececan, men näme öýümide mihman gelerine garşymy? Ol ataşmy, yataşmy, biziň ýegenimizmi kädidim? Onsoňamol görenin ýanyna men bibi daýdama seretjek, öýünne bolup hyzmat etjek diýen bolýamyşyn. Olar ýalylar ilki eýdip-beýdip ynama girerler. Soňa öýümide hasaba dururlar. Soňa öýümide eýe çykarlar. Ece, Ececan.
Wah ejejan, menem öýümde mihman gelenini gowy görýän ahire. Men ol yer çekenmeke diýip aydanım mollada. Wah ejejan, ol oňa da demekene. Men häzir. Wah eje. Sen meni bağışlaw geri. Men şu jagaz diliň aşagyna goý. Men häzir tiz kömek çağıraýyn. Şeylem geçen yıl çempionatta 3. orny, 1. medaly eýe bolan paýtagtyň Adil Aşgabat komandalary duşýar. Oňa seret. Pökkü Ayağının aşağına pökküyün alır vay. Hey. Meydanyň daşyna çykardy. Yeri. Depde. Pökküni. Yeri bolsana. Bolsana ho. Ay. Küçükler şart komandasynyň oýunçylary üçin ýöne olar pökküni haýly agal birine geçirdiler. O şeýlikde define talip komandasynyň oýunçylary pökküni alyp öňokdurlar. Bedi şamrazy pökküni çekpira geçirýär. Ol ýerde Rahman Mehmet Şonkaýew salmyny bermän pökküni geri ola tarap tepýär. Hawa. Kakaňama ayagy şeňal howluk gitdi boli. Yine şu daydan qaytdy diýen. Bel Hudaý. Olama men ýaly ıňdyrmadyr öýde. Sen näme ıňdarma men? Institutda qaga maňa iki jagy söz aýdyp bilmän näçe ýylma düşdüm. Men mesel awtobusuna menip düşüwem ýydymdan galman. Garama ýörep meni öýe ugradyardyň. Zoram eniş bolmadyk bolsa 29-njy awtobusyň häzirçe ýolukçy bolardyň. Zahanjan onyň ha dogry. Begli. O jagada togmada Kakaň ýeközüne de darlyk eder. Dur. Sen bir zady ýatdan çykarma. Kakaň men dogulanyňdan bäri ýekap. Ýalňydan ýükün çeke bilendir. Inni meselen olaň özlerine goýup birinki bolýa kaka bolmaly. Kakamdır. Al oglan kakam köýnügini. Alo? Alo? Kaka? Yeni bir ayal maşgala sen soraya. Alo? Ha, Kırmızıdayda. Salamu aleyküm. Ay şükür. Gowy. O bagara taglyk mıdır? Ay hova. Düşewmi yumşatdylar da. Ay goýberen hoklarda. Ha? Zay? O näme zay? Ay yok, mene zayt atsak diýemok. Yok diýdi aýdaý şoňa. Be. Ha? Şeylemi. Şu qaydaly mer şu çatyrty ýatyrmy? Wagt janawar. Itwe patrol. Neme Ahmet Can'ın ahar pakar verip uğrap duruyor, o janawar men varyançan. Bolya sağ ol. Hoş. Kaka näme bollay? Men owa etmeden boljakkan. Men qaydaly meri Karagöz şol ýoluň çatyryna ýatyrmyş. Ağaç tutdy. Ay it bit bolsa ýaxşylay kaka. Ýüzüň itgäk gidipdir. Men başga bir habarym kädi korkdum. Yok, o işler oğlum. O janawar men şu wagtda seni ýeketir etmedi. Maňa ýollaş boldy. Men orada o janawary taşladym da gaýdy berdim. Kaka, seni gözläp owadan bir adam gelipdir. Owadan? Ola tawda. Menem oňa telefony gürleşip oturan soň bir käse çay hödüretdim. Çağıraýdymmy? Ay, gelin öyle tipdiler, bar çağır.
Bir. Oğudun ölüp bu oyunu ne edip taptılar kanay? Şehre çıktık ağlaşıp iyidimi tapılan yok böyle. Salamu aleyküm. Wa aleyküm. Salamu aleyküm Yağmur ağa. Kaka, bu yiğidin adı Atakan. Tanışın, uğurlaşın. Senin işin benim boluver. Yağmur ağa, geçin oturun. Yekece ben oldum. Yağmur ağa, men bir işlice geldim. Men öyle juhatçın oğlu. Kurban arabasıyım, artık. İnne tanıdığın mı? Şeylikte bir oğuda sırağım mı ne? Ya şöyle. Yağmur ağa, ben size iyi olaydım diyen. Ne mi? Yok, ne mi diyecek oğlum? Men sizin o vaxtda aman bir araba tanıyadığınızda son kıyına diyor da ittirdim. Yok hadi men de ya şöyle. Bizim qarradık. Kıyımız oğudan taşa gitmede kim oramız yok deyiptiler. Oradan soruşturdum, iyileştirdim onu. Yağmur ağa, sizin cahit atmak niyetiniz var dediler. Kim aydı ya onu? Ahmet, sizin yegenciniz. Tigirlice. Al ineyim. Çağın yapın edip. Şonu elin. Bak ben asıbatın ova yürüyütü öyle yapardım. Senin beri kayıpsın da. Zahit atılan ok gitti. Menki olacak değil o. Şeye kerekten değil mi yok öyle. Andurun tek. Geç otur. Adım Atakan edin mi? O. Ödüňem öýleneň ha? İnnem sana jaý gerek ödem bizim ovamızda. Şeyla. Şehirde kireynen kankap görmekten halit yiyiptir ya şöyle. Demek öýleneň da. Hava öýlenmekçi. Jaýy ýeteli pulum var. Dur sana. Kim senden şu at pul soruyor? Sen nemet. Öýleneýän bilen Zahit Aliýana Allah da kömek edermiş. Bar, bizden hem sana kömek boldun. Sen öýlenine başgalan amalla howla geldi arkaýna aşa ber. Men bir gara başım, onça jaý näme deýin. Sağ olun Yağmur ağa. Sağ olun. Olya. Dur, nire var ya? Bir yudaydam bir begendireyin. Kim deydin? Bir yudaydam mı? Bir yudaydam? Dur. Onu sen kim bolýan? Men Atakan. Ataşan bir yerler. Ataş deydene. Men sana şu yedi öýmede gelmeden nemedim ece. Şu ataş var yerine men yok ece. Sen onu birin yegen bolýan da. Ne molla ya şulu? Ne mollu? Ne mol edýän? Ne moljakdy?
Kaka näme bollay? Hiç tat. Sen muşlatlar kurnap ýören. Sen maňa jaý tatlar sokop ýören. Kakam gelsin sen dugulunda. Kaka. Yağmur dur. Begliğin günahı yok berdi. Ehli günah menne. Men sizi sonra bidip tapan men. Zayıf olmaya murdu. Bunu noktaya Amerika'nda da yaşlı. Kaka. Bagışla bolyn. Sen oňormadyň. Nämen oňurmamışym? Her bir gezip ýörenim jaý meselesini mi? Adama özüňiz görmän, bilmän, iyiliň gepi bilen baha bermän diýip ýörenemek ýödüňmi kaka? Kaka sen gaty görme. Burada sorajak. Men öňrekden bäri Aýdy ber. Kaka. Sen bir aýtman ýören bir derdiňe bar. Menim nähil sorajak bilmän ýör. Näme pikiriň derdiňem bolsa, oglum gelinim näme diýerdi we ünjetme. Bizim adama sen tarapyndadyr. Sen näme diýseň şo bolar. Sana gowy bolsa kaka bize de gowy. Men şun Türkmen biwe ýöremasmany. Ýöňüne etdim. Ay onu gördüm, ýene dilim tutuyor. Salam elik. Gele görýüm. Urgun musunuz? Geçip barýadym-da o wagt barýan. Ejem keselhanada. Uy, bi. Näme oldy? Ýürek Wagey, nerede? täze gurulan keselhanada. Ýagdaýlary gowy, gorkar ýaldat ýok. Öten akşam baryp gaýtdyk. Häzirem gitjek boli, oglum goýup gidip bilemok. Siz bararsyňyz da. Elbetde. Bir mont öýe girin. Geçin. Bolýa. Men ştaýda garaşaýar. Naharym taýyn. Şunu gyzgynjak bilen ýese gowy bolardy. Yağmur. Oy. Eýi salam. Sağa man oturýarmy? Bu da atlan näme Yağmur? Toypaýaladan mamyndy. Men näle? Bahar sallap atlary. Gel git.
Nebiye üzüm. Gıyının bahar yıldızık nar sallı qızğını bilen iýsin miydi? Neme? Evi. Men nämeden başlasam bilemem. Sen iyem başladın ha. Bevi. Selamun aleyküm. Wa aleykümselam sağlık mı? Amat kurban. Selamun aleyküm bibi dayda. Kurğun mu atas? Ne alıyor dayda? Kovu. Zadalı kovu mu? Kovu yaxşı. Sağlık Kudaya şükür. Ağam bağışla. Burunu da piyasa vereydi mi diyorsun? Ay yokla. Yağmur, nire varyan sen? Men geler durar. Sağman otur. Sağ ol. Selamun aleyküm. Wa aleykümselam. Atahan, sen may? Allah'ım. Nire var ya. Senin oğlan da var ya. Daim dağını. Aman mirapları yiyip piyada etme var ya. Çay mesele çözüm etti. Alniyim. Ova vardı. Kırmızı ayda ayak daylar düşünür. Şu zay sen ki. Arkayın toy şayın tutuyor. Yaxşı yigit. Bir maşin tapla. Näme bir dadyňyz galdymy? Hava galli. Şäher mädaşda galdy. Ay diýen ýok. Bir adet başa. Ole. Tamam.
Mere siz biraz ayak çekin. Vay. Uy. Bahar canım. Ova gitti deyipti. Sen yadıma düştün kudret şovada. Cümle cahan başka dünya öğrüyor. Yaşanan yaşaylı yıllar